Sizden ulu atışlara garaşýas. Yerov beýik oýlap tapyjy. Hoş geldin. Gülmehrem, siz men üçin gülsüňiz. Sizden daşlaşdygymça men aňzakda galýar. Näme? Köşeçden oku. Şo oturan ýigit nähili edebiyatlar bilen gyzyklanýar, şonu biläjekdim. Eger indiki ýynatda netijeler kanagatlanyrmak, onda käbir hünärmenlerimiz bilen şertnamalarymyzy ýatyrmaly bolýar. Bir täzeligime ba? Maksat maňa söz aýtdy. Men sen duýgulan depeledim. Dagy ne etdiň? Maýsaň näme dahly var bu ýerde? Bilmedik siren bolmasana. Senden maňa hiç tak gerekdi. Sen narw etmeýädin. Meňne arzum hasap alınmalylan. Ne arzumy? Ne söýgüm oň degende goýdum. Giňlik gerek. Giňlik gerek. Atam men şu älem giňişçigine şeýle burçasym gelýär. Sırlaryny açasym gelýär.